Türkmenistanda dowam edýän ýiti ykdysady krizisiň we azyk kıtçylygynyň fonunda iň azyndan da soğudyň we lewabyň ýaşaýjylary indi buğdoy çiğ görnüşinde satyn alyp, soňu bilen de ony degirmende üwedip çörek meselelerini çözmäge tinanşarlar. Bazarlarda uwunyň çöregiň gıtçylygy dowam edýär. 1 kilogram çiğ buğdoýy 7 manatdan satyn alyp, soňra arasalap degirmene alyp barýarys. 20 kilogram buğdoýy un etmek üçin degirmeni işledýänler 20 manat täkmet haky soraýarlar. Diýip atlandyrylmasydygyny soran 38 ýaşyndaky guwdagly ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Ol 20 kilogram buğdoýyň 25-30%-nyň kepek çykýandygyny, netijede üwelen buğdoýdan 1 kilogram unyň 10 manatdan gowragy düşýändigini sözüne goşdy. Ýere gelende Belletek Azatlyk radiosynyň Ýurduň Demirazyk welaýatyndaky çeşmeleri soňky 2 aýdan bäri Tebitiň bazarlarynda unyň tapdyrmaýandygy barada maglumat beripdiler. Şeýle-de awgustyň ortasynda türkmen häkimetleri daşawuzda 30 hem çäkli derejede berilýän uny satyn almagyň düzünlerine goşmaçy talapy girdipdiler. Mundan weýlek, her aýda adam başyna berilýän 2 kilogram uny satyn almak üçin azyndan 1 aý öňünden un alýan dukanyna baryp nowbat ýazylmaly hem-de şol pursadyň özünde de unyň bahasyny töläp gaýtmaly. Galy berse-de türkmen häkimetleri resmi derejede ýokarky maglumatlary ne tasdiklaýarlar, ne de inkar edýärler. Munyň deregine tamamlanan urun anyk netijelerini agdaman üstümizdäki ýylyň 1.600.000 tonnalyk galla planyny kesitleýärler. Bu ağırlykda da soğudyň un çörek yetmezçiligi bilen birlikde ýylata gündelik zerur bolan azyk haritlarynyň hem gymmatçylygy dowam edýär. Azatlyk radiosynyň çeşmesi vilayatyň bazarlaryndaky soňky bahalar barada 28 awgustda habar berdi. Onuň sözlerine görä häzir Mekke jövüniň 1 kilogramy 12-15 manatdan, ak jövüniň 1 kilogramy 13 manatdan, mäsiň 1 kilogramy 27 manatdan, tüwiniň 1 kilogramy 40 manatdan, miske ýagynyň 1 kilogramy 150 manatdan, garpyzyň 1 kilogramy 5 manatdan, gawunyň hem 1 kilogramy 6 manatdan satylýar. Adamlar tokoyda odun tapdyrmaýyşy ýaly bazarlarymyzda hem özümizde ýetişen gök bakçalar tapdyrmaýar diýip ýaňsalaýarlar. Ýylata satyn almagy pul ýok diýip howpsuzlyk sebäpli atyz çykyş edýän habarçymyz gurrun berdi. Mundan başga haritlaryň bahalarynyň gün saýyn gymmatlaýan döwri çağlaryň 160 manatlyk kömek pulunyň, ýagny pasobiýasynyň hem hiç zada ýetmeýändigi aýdylýar. Häzir 1 kilogram emeli çağı kaşasy 115 manat, bir gutu pampers gundog 130 manat. Bu bize çağany diňe bir hepde oňuşdurmaga ýetýär. Çağan keselläýse dagy dat günüňe diýip işsizlikden hem kötünýändigini aýdan marly 40 ýaşlaryndaky Leyla daýda gurrun berdi. Ýokarda hem belleşimiz ýaly türkmen häkimetleri ýylatyň 100% bolýan kynçylyklary barada dymýarlar. Ýöne türkmen mediasynda ýurtda bagtyarlyk zamanasynyň dowam edýändigi, bolçulugyň hökm sürýändigi aýdylyp, azyk haritlardan doldurylan tekçileriň videolary görkezilýär.